Assalamu alaikum dostlar, doğalla ildeşler. Təzi video hoş gelipsiniz. Bu video Harkiv'in gözelligine gözellik koşan fontan barada bolar, hem de Harkiv barada gysgaça. Bu fontanı Harkiv'in doğulan günüden Goruda diyen bayramçılığa bağışlanıp açıldı. Yerli latın gatnaşmagynda hem de şäher häkiminiň gatnaşmagynda gündüzün günü 23 August günü açıldı. Şeýle tansly, aýdymsazly, dagaraly ýalyda geçip. Bu fontan Harkiv'in sentrinde Ploşudy Svobodada yerleşýär. Universitet metronuň ýanynda hem de Karazin Universitetiniň edil öň ýanynda, Deşpromda yerleşýär. Bu fontany 2 aýyň dowamında açılışa taýin edildi. Ýöne men bu açılışda bolmadym, men özüm gatnaşyp bilmedim. Ýöne men gece hemme bayramçılık günü aýlanma çykanda menem aýlanyp video aldım. Şu videonu siz bilen paylaşayım dedim. Bunda görüp oturuşuňyz ýaly, hemme surata şu video alıp ortasında çelle girip adamlar video alıp ortasında da durulur. Bu yerde bir zaten yetmeşçilik var, olum saz yok. Hiç geli saz yok. Fontanın sesi var, adamlar şeýle tomuş edip dururlar. Bu ýyle çelle men şeýle açılışyklar görmektüm. Bu ýylyň hasabyna 3-4 ýerde açılışyk boldy. Молодёжный parky gaýtadan remont edip açdylar. Победа parkam alleýasyny gaýtadan remont edip açdylar. 300 maşinlik avtostanka guruldy Şewçenko parkynyň ýanynda. O yerde de nesip olsa video alacak. Ondan başka da Harkiv'in odun yerlerinde video alacak. Ondan başka da bayramçılığı şeýle ýagdaýda jemleýärler. Oyun köberler töre hemme eline sveç alıp ýakty tüsü berip tanz oynap ýykwak bolup gezip görler. Men bu yerlerde bolmadym. Ýöne bu videonu bir maňa ugatdy. Ne şeyler Harkiv'den täzelikler. Men kanalyma goşulmagy maslahat berýän hem de indiki videolarda görüşýänçek. Nesip bolsa tez günlerde ýene täze video çykarjak. Şoňa çelle hoş sag bolun. Video göňüňizden turandyr diýip umyt etýän. Hoş sag bolun, janyňyz sag bolsun. Görüşýänçek, paka paka.